hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022 ýylyň 15 awgust hepdäniň duşulma güni hoş geldiňiz demokratik opozisiýanyň kanallaryna. Şu gün men bilen gepleşigimizde ine biziň hormatly Nurcan genejämiz meniň bilen çykyş eder. Hoş geldiňiz Nurcan biziň kanalyna. Hoş bulduk. Salam vatandaşlar. Sağ olun. Şuňky temamyny, ýani gepleşiň temasy pikirler, soralar we jogaplar. Ine şunu biz gelin başlaýan. Ine şu gepleşiň şertleri biz halkymyzyň içinden gelen soraglary alýar, kommentariýlarda, TikTok'da, Telegram'da, Imo'da, WhatsApp'da we videolaryň aşağına soragy jemleýär. Iň gyzykly soraglary, ýani tanqidli, kritika, gyzykly soralar we şunu biz jogap berýär, öz pikirlerimizi aýdýar we sizden öz pikirlerinizi aýtmagyny haýyş edýär. Gelin onu başlaýan. Hormatly vatandaşlar, ine Nahit Ersoy dip soragy berýär. Salam Murat Gurbanow, inni biz barsak deporda goýarlar bizi. Soň biz daşa ýerde çykjak bolsak çykyp bilersmi? Eger şonu oňursaňyz, uly iş başaranyňyz bolýar. Sizin işiniz rowaç bolsun diýip soragy berýär. Nurcan, siz näme pikir edýäňiz? Ine egerde adamlar Türkmenistana barsalar Türkiýeden we Türkmenistanyň içinde deport goýsalar, ondan şol adamlar daşyna çykyp bilen oklar. Şonuň aýdyşlaryna görä. Şol adamlara biz kömek edip bilersmi? Ýa-da şol atlar düýünden bolmaly. Ýa-da şol adamlar içine giren soň biz ine demokratik yürüyüşlerimizi edip Türkmenistan'a çalışmalar edip şol atlar düýünden adamlar istendik wagty istendik ýurduna gider ýaly. Oň üstüne de bir topar ýurtlar bilen vizasyz gatnaşyklar gurnar ýaly. Hereket etsek ine ýerlikde bolarmy kalýar. Siz näme pikir edýäňiz? Nurcan, şu meselede. Для того, чтобы получить депорт, нужны веские причины. Человек должен что-то совершить, что он должен депорт получить. А то, что если наше государство, по вине нашего государства, люди не могут выехать, не могут продлить свои документы, народ в этом не виноваты. И они не имеют права ставить депорты. Я так считаю. Я тоже так считаю. Men türkmençe jogap berýän. Siz mysal üçin Türkiýe geldiňiz, pasportlaryňyzy uzatyp bilmediňiz, ýa kimligiňizi uzatyp bilmediňiz, pasportlaryňyzy uzatyp bilmän soň, ýa pasportyňyzy ýitirdiňiz, şonuň üçin kimligiňiz bolmady. Türkiýe döwletinde siz administrativ kanunlar bozdunuz, mysal üçin, ýani kimlik, registrasiýa, ýa viza, ýa-da bez dokument nelegal bolup gezdiňiz. Türkiýeň deportyny hiç kim ýani saklap bilmez. Türkiýe sizi deport etmene dogry hak bar. Ýöne Türkmenistana baranyňyzda Türkmenistan sizi deport edende o dogry bir kanun. O nähili? Men Guram bilen okşaýar, o savsem hakyky idiot karar bolýar. Sen Türkmenistanyň içine Türkmenistanyň içinde deport bolmana hakyň ýok. Ol mümkin näme? Sen öz watanyňda kimden deport bolmaly? Deport diýilende deportasiýa diýilýär. Deportasiýa diýmek näme? Deportasiýa diýmek sen bir döwlete gelen bolsaň, seni deportir edýär. Ol fransuz sözi. Deportasiýa. İngilizce deportation diýär. Ine şol deportasiýa diýmek sen bir ýat ýurda baranyňda ýat ýurdan ýygyna deportasiýa etmek. Sen Türkmenistan ýat ýurdun bolmasa, Türkmenistan watanyň bolsa, ondan nire deportasiýa bolýar? Şunu düşünemem. Şu hökümet bara diňe Gurbanow bilen Serdar idiot däller, onuň aşaklaryna da şunu hökümetiň içinde, ýa-ni halkynyň içindäki idiot tapan bolsa, ýa normal adam tapsalar şolaram idiot etdiler. O mümkin näme? Türkmenistanyň içinde sana deportasiýa bermeli. Sen niye onun deportasiýa edýär? Haýdy döwlete? Sen Türkmenistanyň raýaty. Hiç tarafa deportasiýa etip bolmaýar. O sözü etmän, gadagançylyk sözü goýman, deportasiýa sözü goýup, sizin kelläňizi, aklyňyzy, ýa idiotlar çalışýar. Ine şu söze jogap bermek üçin siz men dünkü görkezden videomda
o ştangaly kabinet ministrleri bir idiot hükümet yol başladı. Yerli yetirici hükümetin yol başladı. Ine şol idiotun tapyan ve şonun toporunun tapyan dağıttı. Sizi hiç kim Türkmenistan'ın içinde deportasiya etmilmeyen. Bir. Siz Türkiye'nin yani kanunlarını, administrativini şekilden bozduğunuz için Türkmenistan'ın onu hiç dahli yok. Yani siz Türkmenistan'ın teritoriyasına ya Türkmenistan'a daşınaki yani Türkiye'deki teritoriyada Türkmenistan'a karşı hiç yıl cinayet işlem yok, hiç yıl administratif naruşeni eden. Qaytip bulur, öğüler administratif naruşeni eden, tan pasportunu udoldan ok, sana pasportunu yani ştamp koyan ok, şunu etmeyen son siz nelegal ol, deportasiya olup gelen Türkmenistan'a günahkarım hükümet. Muharramadan sizi yine içinde de deportasiya ediyor. Bu şeyde var akmaktılık, ben bunu düşünürüm ya bu idiotçuluk. Yine şu zattır düğünden yatırılmalı. Eğer de bizim hükümetimiz akıllı, asıllı ve gramatlı, hakiki hünermetler bulunmasa, bulur yanakta yitik gitmeli. Nire başprokuror seyrediyor, nire Türkmenistan'ın özüne prezident diyen bir kezzap Serdar Berdimuhamedov seyrediyor. Migratsiyanın kulluğa idiot bollu, onu yandaktır kararlara gol çeken olsa, pasportlara deport dip Türkmene yani pasportlarına deport uruyan olsa, ol bir idiotçuluk. Qadağançılık deyip utkularsan. Onu da bir esası yani argument olmalı. O argument olmasa hakları yok şonu. Sen isteyenlik kadeti var, şonu külünü çıkart biliyor. Qaytip şonu pasportuna düyüdüp ve şonu cenayete çek biliyor. Sen hakların bol ya. Yine şun kunne biz size köp kömek edilecek. Yöne biz bir kayda hükümetteki parakorları ayırıp hükümeti arasala demokratik yolu geçirecek oluyor. Yine şu yerde birinci günden başlap şu zatlar yatırılır. Sebebi ol adamın adat hareketini qadağançılığa koymak, konstitusiyanı doğru bozmak değil. Yine inlik sonra yine dün TikTok'ta Devlet Bayhan kanalındaki super ekspert Baki men TikTok çıkışıma gelip sorular verdi. Men şu soruları hükman adamlar bilen maslahatlaşıp men beren cevabını ve onun beren sorularını size yaxtırlandıracak olyan. Yine birinci soru. Şu Baki diyen ekspert oğlun Devlet Bayhan'ın kanalına ekspert şeyde bana sorular. Murat Urvanov, mende maglumatlar var. Siz Türkmenistan diktatoruna karşı uğraşmak için Soros diyen adamdan $3,5 milyon alıpsınız. Men şu maglumatları Türkiye'nin gizlin kulluğundan aldım diyer. Men şunu soru verdim. Hurmatlı Baki, siz ekspert olup yani aydiyanlı çıkışlar ediyen Devlet Bayhan'ın kanalına ekspert olup işleyen sizin neyme diplomanız var? Ekspert bolmak için adam birinci teoretik taydın bir sistemanı öğrenmeli. Ondan tecrübesi olmalı. Ondan bir topar yerlerde çıkış edip makale yazıp ekspert analizlerini, statistikanı ekspert ol. Onu sen etmedik olsan, senin demek, verecek, çözgüt neticelerin ya yani analizlerin bir doğru, yerlikli ve doğru meçhurde bolmuyor. Yine şunu sordum onu ne diplomum var diysem menne IT işçi diplomum var dedi. Benim neyme institut sordum okul sordum neyme ettim. Yok men institut sormadım men bir neçe aylık yani okulu sordum da son hükümette IT işledim. Ol 3 ay 5 ay IT işlik ol bir küçük formasyon. Onun için IT işlik olmayan başlangıç IT işlik olmayan. Hakikaten yine benim okuçlarım var yani boyvoyina borsalar okuçular var, şolar informatisyen değil ya da informatika uğrundan bulur spesyalist, IT işçi, bulur 5 yıl okuğunu oturup bir ulu hükümet idaralarına IT işçi bulur işleyen. Yine elbette bulur IT işçilerinin diploma ama bunu çöz bilen ediyen dağıtır, programalı katı işleyen. Yine onu dip oluyor. Yine özün öğrenince dip oluyor. IT işçi öğrenince, o başka olur. Inni ekspert bolmak için sen doğrudan
okuwlaryň we bilimleriň güýçli bolmaly. Ine mysal üçin menden siyasi ekspert, ulug ekspert entek bolup bilemok. Elbetde men diplomum var, Politehnik institutu tutdum, 5 ýyl diplomum var. Men MBA-ni tutdum, Gollandiýa okuwyny tutdum. Ol bir diplomum bolsa, inni 2 ýyllyk diplom neme okuyan da yeni bir diplom berýär. İkinci diplomum ol uniwersitet diplomy ýaly. Üçüncü diplomum yani dil boyunça diplom aldım. Başka da durmuş tecrübemi, men siyasatdaky ulanyň tecrübem, men durmuşumda alan bir topar goşmaşy, yani bilimlerim bilen bileşip, jan nimedeşip, bir topar ekspertler bilen yani gidişip, gürleşip, beýatleşip, şu ýaly bir ekspert analiz edemde düýpletjek bolýan. Erteki gün bir çıkıp maňa bir nägeligini bildirmän ýa-da ýalňyş diýen diýip aýtmaly ýaly. Şoňa bu kıymetli. Egerim şoň soruny gaýdyp gelelim, şunlya Murat Gurbanow Sorosdan $3,5 milyon alypsyňyz, men şu maglumatda Türkiýanyň girgin gurulundan aldım. Men şoňa soruny berdim. Sen özüň ynanýarmyň diýsem, ynanýar. Gelin şoňa sertip geçelim. Yeni bir bizim bir gahman ýylymy Taganowa Dursultan goşuldy şo gepleşige. Murat Kıçıviç, siz maňa da $5,500 aýlyk berýänmiş diýip we maňa günne ýydan çaň edip maňa aýtmaly zatlar, çykyş etmeli zatlar aýdýarmyşyňyz, zadany berýärmişiňiz diýip halkama aýdýar. Indi şu iki soruny bile goşup men şoňa jogap bereyim. Nurçan ruhsat berseň men özüm jogap bereyim, sebäbi ol maňa degişli şu soru. Onsoň siziň pikiriňizi men sorar. Birinji, egerde siz Sorosy tanýan bolsaňyz, Soros bir ekspert, finans sorunundan güýçli daýaw ekspert. Daýaw ekspert diýmeli, ýani tejribeňiň üstünden teoretik bazanyň bolup, tejribeňiň bolup, onu da netije alanan adam bolsaň, sen şol ugurda ekspert bolýan. Finans ugurda ekspert. Ol 3,5 milyonlap Murat Gurbanow, ýani Nurçan ýa ýene bir paýlanyp. Ondan pul aljak bolsam, proyektini düşündürüp zat edip almaly. Onu da ol ynanarmy, ynanmazmy? Ol bir iki goşudurmaň arasyndaky mesele. Olar ýaly adamlaryň ýanyna ne wagt bolýar, ne pullaryny aljak bolsaň, düýpli proyektiň bolmaly. Ýa düýpli bir şol proyekt çözüp bolýandygyny şoňa suwd etmeli. Ol men olar biznesmenler köp tanıyan, işleş gördüm. Soruslanýan bir finans sorunundan beýleki Ýewropa banklarynyň olar gaty ýiti we gaty derejesi uly. Sen diýjek bolýan zadyny olar eýýän, ýa formusyna çelip çykaryp berýär. Olar mümkin däl. Şoň üçin men ýaly tanamayan adama $3,5 milyon paýan bolsa, şu neçeli milliarder bolmasa da bankrot bolup giderdi. Ol Gurbanow ýaly bir samsyk idiot däldir. Finansta iň güýçli adamyň biridir Soros. Soros'un fondları var elbette. Yani o fondların şertleri var. O şertler boyunca siyasata hiç wagt pul berilmiyor. Siyasata asla pul verilmiyor. Diňe pravozashitnikler berilýär. Sebäbi olar eýýän ýani bir kanunçylygyň garşydaşyna adalatyň tarapyndan. Mysal üçin siyasatçy hiç wagt ýani ine men Berdimuhamedow garşy görüşjek diýip pul alsam, men ertir pozisiýamy çalyşyp Berdimuhamedow gowrak gaýtyp şonuň düşmanlaryna garşy görüşip bilýär. Ine siyasatçy şol pozisiýasyny çalyşyp bilýär. Ýöne pravozashitnik çalyşyp bilmän soň oňa ýani öňünden etjek zat, aýtjak zat aýdyp onan barla şonuň ýani grantlar berýär, şolara grantlar berýär. Ine Soros'un Türkmenistanyň diktatoryna garşy fondam ýok, olar programmasam ýok. Bu näme programmasy bar? Bilimler, prosvetitivski ýani adamlara öwretmek, adamlara bilimler bermek, pravozashita şol ýazatlara programa alyp bolýar. Ýöne biziňki ýaly alyp bolmak, bir giýjek göldür. Her ýerden pul. Hökümetlerden, fondlardan biz sorýar. Jogama bilen doktorymy. Pula aňyrda dursun. Egerde halk galmasa, halktan hiç netije bolmasa, Soros näme şu proyekti finansiýowan etsin? Ýa netije bolmajak görünüp durar. Olar ýa risk almaly adam däl Soros. Soros
finansowy magnat, finansowy yani broker bolansoň hem riskleri yani harp hasap etmeyen adam. Yani ekspertler bar adam. Näçe Murat Urwany pul bersin, Murat Urwanyň bir gazanan netijesi ýok. Soros ýaly adamlar üçin. Görnen o, hani bir ul protest. Hani Kazakistan'dan ýaly bir iyidi gider bir yarım ýyl, bir ýyl protest. Yok. Hatta gazaplarım alıp bilmedi. Şu protestler geçmem alıp bilmedi. Näçe Murat Urwany berdi. Näme soň bir üýtgeşik beýleklerde. Hiç näme. Diýmek mümkinler. Inni argument. Bolýa, egerde Soros pul beren bolsa, onda ol bizim devlet fondumuza pul geçirmeli. Egerde devletin fondu bolmasa, Soros niye pul geçirdi? Egerde devletin fondu bar bolsa, men size iyi verirdim. Ýadymyzda bolsa, Türkmenistan'a yani Ristok paýlyna olunur tutulany bir kişi fond etdik. Ýürüýte şolar üçin. Olum yapıldı. Mesele bu tolda yapıldı. Ondan soň biz yani haýyşlar edem. Adamlara adamın ýada ýykyn. Ne bizim fondumuz bolmasa, ol Soros niye pul geçirdi? Indi bu näme diýe? Banky ekspert näme diýe? Ýok, o sana naliçka berdi. Soros Türkiýede ýaşanok naliçka berýär. Soros Amerikada ýaşar. Soros bir topar hökümetler salgy tullukları barlap, gizin tullukları barlap ýörler. Gözläp ýörler. Şöyle bir ýerde naliçka bir ýer soğusa, derrumuny basar ýaly. İzarlap ýörler. Ol diýmek bir ýerden naliçka çykarmaly. Ondan onu Fransa aketmeli. Fransada tab men tab elme bermeli. Fransada maňa beren ýagdaýynda mende de salgy tulluk bolýar. $500 köprek bir zat men alsam ya bir maşina alsam, men şoň jogabyny bermem salgy tulugy. Niýeden şu maşina alsam? Eger maňa $3,5 milyon beren bolsa, men ya maşin ya bir zat alan bolsam, men iş bolanlar. Men kim orar berdi? Urwany orar? Hiç kim. Men oraya risk almam özüme. Lan gerek ýok. Pul bolmasa bolmaň eşdi. Biz görüşär. Elimizde yani elimizde bar zatlardan görüşär. Hatta Türkmenistanyň maňa ýaly. Murada biz işler bir de planşa dolar töle. Bir listovka paýlal, odele, beýdele, eýdele. Men gün olar aýdýan. Pulunu paýlajak bolsaň, gowsy çykma. Özüňe maskara bolsaň, bilen maskara edersin. Sen pulunu çykjak bolsaň, gowsy wapşe oturýanda çykma. Biz pul üçin işlemde. Biz öz azatlygymy üçin işler. Sen men üçin işleme, sen men öz proýektim edeme. Bu halkyň proýekti. Halk mu zakaşyk, halka hyzmat edýär. Eger halk bize töläp bilmese, onu şoň üçin men azatdym. Men doğrudan şoň azatdym. Men şonu da görüşýär. Şu ýer bize pul berilen bolsa, diňe Fransa men işim görýär. Egerde men hiç ýerde deklarasiýa görkezmesem, egerde men deklarasiýada görkezen bolsam, naliçka aldym ýa fonda gelen bolsa, o maglumatlar ofisial internetde ursaň, Soros näçe Urwany pul berdiýsen çykar. O maglumatlar ofisial. Biz yani gara bazarda ýaşandyk, biz ak bazarda ýaşaýak. Her ädimiň belli islenip yani operasiýany probotkan gelen pullar niýe gidýär? Ol anyk barlamak üçin talyk tulluklarda yani dostluklar bar. Bolmaýar mümkin näme? Indi bolýa Soros bize pul beren bolsa, onda biz adamlara aýlyk olaň hereketleri yani ine Farhat Ankara'dan İstanbul'a vardı. Yani transport çıktıcılarını biz bermeli. Onu bir yerde size eşitilerdi. Ya aktivistler, gurgurlar, şu köyüne eşikli, o yerde bir yerde çörgüymen közünüp gezmedi. Aktivistler bir açık yani hareket ediyen adamlar bulurdu. Hareketler bundan beter yukarı yani derecede kalk giderdi. Pul koyan yerin üstü gidiyenler. Hani uzattılar? Hani kime mi aylık verdin? Sonrasının pulunu kime verdin? İstendik aktivist çıkış edip ettiler. Hiç kimin veremedi. Yok, niýeden alıp bereyim? Dur Sultan'a $500 berýärli. Men özüm alamok, men näçe Dur Sultan'a bereyim. O zaman Dur Sultan'a men aylyk berýän bolsam, ol men huzur zatlar menerde. Näçe halkyň içine etsin. Bu bir logika gelmeyen, bir topor argumentler aýdanda şolary düşündürip bilmeyen bir ideýa, fantaziya. Indi doğrudan men
Türkiýedäki watandaşlarına da açyk pul ýerýär. Ine soňky $200 sadaka boldy. Men şöyle maşgalamdan sadaka bolsun bizim watandaşlarymyza diýip ine $200 ýerdim. Bir goýun alyndy. Ýa goşmaça sadaka goşuldy. Ya da oňa muňa $50, $100, $150 öz aýlygymdan gara derimden işläp men kömek ýerýär. Sebäbi menden sadaka bolsun diýip ýerýär. Ýöne aýlyk berýär. Bizde oraya mümkinçilik ýok. Bir de bir 2-3 adam kömek edýär, ýöne olur men ýa bizmen. Olur gara günleri bilen azajyk şanky gara günlerinden bir zat goşup bilse goşýarlar, men ýaly goşmasa olum ýok. Ine bolup geçer. Sebäbi pul goýulan ýerde biz ul netije gazanardyk, ýöne pul ýok. Şoň üçin biz güýjümiz bilen elimizde bollugça gidýär. Bize hakykatan biznesmenler, bizim halkymyz fond däl näme diýär? Baý adamlar bize kömek etmeli. Hökümetler, şuň içinli entek ýok. Hatda fondumuz ýok. Şoň uğruna ýöne aşak bolýar, aljak bolýar, soraýar ýöne entek açar ýaly bize jogap ýok. Howu biz beriljek diýe derru fondu açyp biljek. Ýöne şuň üçin jogap ýok. Ine egerde men pullary alyp, onan paraxorlugy ulansam, özüme jaý alsam, maşina alsam, elbetde derru bilýär. Uzaklar Ýewropada, Türkiýede ýa-da ýa-da derru ýa-ni gullukla düşýär. Sen maşina alanda onu bar prefekturada registrasiýa edýär. Registrasiýa edende onun bahasy görüp dur. Näçe baha. Bana için men $10-20 maşina alsam, men ýedin pul alýany görkezmeli. Ýa men şortdan bağlap dur. Hemmenin şortdan bağlap. İstendik wagty. Komisiýa bağlap. Inni şol banka men bir sorum var. Şu sorum men berdim şoňa. Men diýdim baky. Inni sen şuraya zat diýen bolsaň, egerde Türkiýe gizlin gurulugy sana şu zatlar diýen bolsa, ýa-da sen şoluň agenti, ýa-da sen şu ýerde işleýän agent däl, hakyky işleýän şolar, ýa-da sen seni bir oýnap ýörler, senin bir şoňu düşünmän özüň oýnap ýörler. Ýa näçe Fransaň gizlin gurulugy ma aýdan aldatdy. Hawol geldiler. Ya ayda bir gerek soýar, azar berýän mamy, ýa-ni uğraşat edýän mamy, aýdym bir dirru ýa-ni tutup alardy. Ýok, şu çakarçyly uğraşat eden ýok. Bu ýaly getýär, men özüm security'de işleýän, men özümi gorap bilýän, arkyň bolun. Men goşunlarym bar, öz goşunlarym, men gereklerini jogap berip bilýän adam, arkyň bolun diýip gaýtyp bolar. Ýa-ni atwarot pawarot berýän. Indi Baky şuraya ekspert bolup, Türkmen gраждан bolup, ona dost bolýar Türkiýe gizlin. Ya da olun stukaç bolmaly, ya agent bolmaly, ya da olur şunu oýnamaly. Başga görünmüyor ýok. Näçe olur şuraya gizlin maglumatlar. Eger bar bolsa, şunu berýär. Näçe bir gражданы berýär. Oraya sorguda jogap alyp bilmedim. Men aýdyljak geldi. Okey. Ona maňa diýär, men seni goradym, seni ýa-ni gorabam çykyş edip aýdandyryn ýa. Ine siz Türkiýe geleningizde Iklimow siz tutturmana maňa şu aldygyna jaň etdi. Men şonu etmedim diýär. Benim şonu bir ýa kanalda aýdandyryn ýa. Men düşünürýän baky Iklimow size kanuny boz, şunu et diýip haş edeni siz etmediňiz. O diýmek siz meni goramadyňyz. O diýmek siz kanunlary bozmadyňyz. Kanalda çıkıp şonu aýdanyňyzda o diýmek siz maňa kömek etmediňiz. O diýmek siz paraxoruň üstüne açdyňyz. Ondan maňa sowgam diýip gyzgynam diýip. Egerde siz kanun bozup men tutulmasaňyz, hökman üst açylar diýip men kanun bolamam. Men hökman tapardym ujuny. Sizem garşy hereketler ederdim. Ofitsial hereketler. Şoň üçin siz maňa kömek ediňiz. Men Türkiýe näçe bardym ýa ýa kömek etdiňiz, ýa gördüňiz meni, ýa gürleş gördüňiz. Yeni bir soru verdim, aýtdym, hormatly Baky, döwlet bakanlyk eksperti. Siz meni bir gedem göreňiz. Meni oturşyp göreňiz. Duruşyp göreňiz. Gürleşip göreňiz. Menin bilen bir aragatnaşyk distansiýada saklap göreňiz. Meni tanaňyz. Maşgalam düýüni tanaňyz. Men ýaşaýyş durmuşymyzy bileňiz. Men geçiren günlerimiň şahydy bolup göreňiz.
Men 56 yaş yaşap, 56 yaşın içinde bir günem yanında durup yaşap görüňler. O siz näil men ykbalymyň eksperti bolýaňyz, men pikirleriň eksperti bolýaň. Özüňe soraw bermiş şonu we özüňe jogap ber. Men bilýän näme. Siz düşüneňiz. Şoň üçin şuraya soraw berdim. Şunuň bilen şu soraw tuturdy. Bize hiç kim pul berenok. Biz öz güýjümiz bilen uğraşýar. Eger halk erti çıkıp Gurbanow sen efirlerini yap, bize gerek geldiyse efir yapılýar da men başga işler bilen meşgul bolýar. Aktivistlerin başga işler bilen meşgul bolýar. Elbette men aktivistler bolýar. İstenip görüşen adam bolýar. Elbette aktivistler garşy görüşýänler, Hydyrov ýalaklar, Saparmuratov ýalaklar garşy görüşýär. Elbette görüşen ýani wagtymy ýitiremek bolar. Ne şu ýaly jogap berilýek şu soraga. Soros bize dahly barmy? Türkmenistan demokratik opozisiýa ýokmy? Elbette ýok. Soros bize dahly bolmasa, ýa-da biz utuşlar ederdik. Ya arkamızda Amerika durmasa, ananyň Amerika bir güýçli uly-uly-da, ol bir Berdimuhamedow ýa gorkoklar ýykmak edil 10 000 işi ol. Ya Fransa. Bu dünýäde 4-nji döwlet ýadyrym держава. Gerek bolsa Kaddafi'ni amayırdılar. Gerek bolsa Türkmenistan prezidentini edil çaltaýlar arkamızda durulmaly. Biz arassa var ya. Erteki günne her bir hökümetin önüne egilmez ýaly. Hiç kim bizim önümizde egilmez ýaly. Dastoyna var ya. Dastoyna ýeňýär. Arassa. Yani şoň üçin kim şul uğurda görüşjek bolsa, arassa, asyrly ýol ýürejek bolsa, gelsin koşulsun bir size garaşýar. Galan zatlar, ol ekspert bol bir topar kanallarda boş ýürüme etmäler. Bizim ne wagtymyz bar, ne şol jogap bermek wagtymyz bar. Indi şu mesele boýunça men Nurçana soraw berýär. Nurçan, siz DWT'de indi bir näçe 6 aýdan bäri ýa 9 aýdan bäri DWT'nin içki ýanky gruppalaryna, toparlaryna gatnaşyp başladyňar. Indi gowtanak başladyňar. Sizin pikiriňizçe Soros bize pul berdimi? Ya Soros bilen biz gepleşip geçirýärmi? Näme pikir edýär? Я считаю, что этот Бакы или Розы, он возомнил себя экспертом. Я не считаю, что он эксперт. Если он считал себя экспертом, он бы апеллировал фактами. Я считаю, что он просто голословно это говорил, и он должен доказать. И Сорос – это очень большущая организация, и ему это не по зубам, я должна сказать. Вот. И никаких Соросов, никто нам не помогает. Мы, активисты, все добровольно, на своем личном энтузиазме работаем и делаем свои активные дела. И опорочить никого из наших активистов мы не дадим. Если у вас какие-то личные счеты, уважаемые Бакы, звоните и разговаривайте. А вот так вот, чтобы без доказательства говорить что-то, это неприемлемо, это некрасиво с вашей стороны. Тем более, если вы себя еще экспертом называете. Да, спасибо. Он имеет право иметь свое мнение, пускай ошибочное. Но констатировать как эксперт, я считаю, это тюрьмедат махмуля, да, Он имеет право, да. Но вот так вот, он прежде чем говорить, он должен апеллировать фактами. Doğru. Indi yeni bir soru boldy, dün TikTok'ta gaty bir soru boldy. Başga bir ekspert koşuldy bize. Men şunu rus tiline aýdaýyn, oňa türkmençe terjime edeyim. Вчера в ТикТоке мы вели беседу. Я иногда вечерами в ТикТоке выступаю. Сегодня вечером тоже. Вот там подключился один молодой человек, Гасан с Туркменистана, с Ашхабада. Он находился в Ашхабаде и зашел в эфир. Он задал несколько вопросов касательно программ, касательно других вещей. В некоторых вопросах он очень правильно сказал. Я абсолютно с ним согласен.
Мы политическую программу представили, мы не представили еще экономическую программу и социальную программу не представили нашему народу. И он правильно говорит. Если вы не представите, если вы не показываете, что вы хотите, почему народ должен за вас голосовать или идти за вами? Очень правильное мнение. Я ему тогда объяснил, что всему начало всегда политическая программа. Все раньше преобразования, которые были на постсоветском пространстве, происходили так. Одна группа приходит, забирает, захватывает власть, делает статистические показатели, меняют, с народом никто не работает, народ как жил плохо, так и живет, олигархи появляются, показатели лучше, у народа чуть-чуть свободы появляются, народ проголосовал за них и ждет 5 лет, когда их может убрать. И все. Эта система нас не устраивает. Я ему объяснял, надо политические реформы в первую очередь. Без политических реформ никакие экономические успехи невозможно, потому что если нет политической платформы, ты не можешь экономические платформы подвязать. Они не соответствуют. Поэтому первое, мы должны избрать президента, провести народные выборы. Второе, президент должен объявить, назначенный новый президент, о парламентских выборах. Мы должны избрать парламент и принять новую конституцию. У нас нет другого выбора. Вот когда конституцию примем, вот тогда президент будет защищаться перед народом, перед парламентом о планах своих, то есть сделает план мероприятий по экономическим проблемам, по социальным, и будет их исполнять. А парламент будет проверять, насколько он это выполняет. То есть есть последовательность действий. Естественно, до поднятия народа мы выступим с экономической программой своей и социальной. И будем указывать, что мы можем добиться, если мы это сделаем. Но во всех наших реформах в первую очередь и всегда должен участвовать народ. Реформы должны не наверху проходить, снизу наверх идти, а не сверху вниз. С двух сторон, везде реформы должны быть. И если народ не будет участвовать, они не будут никогда работать. Вот такая дискуссия у нас была. Вторая проблема, которую он поставил, мы ему задали вопрос, он говорит, в Туркмении нету проблем. Любой человек может выехать куда хочет. Я ему тогда объяснил, а как понимать, наши граждане в Туркменистан не могут попасть? Он говорит, в Туркменистан кто не нарушал, тот попал. Может спокойно вылететь. Записывается в очередь, за 2 дня ему очередь приходит, и он как бы улетает домой. А те люди, которые нарушили, например, паспорт не поменяли, или там по работе поехали, не продлили визу свою, их Туркменистан не пускает, потому что они не лояльны к власти. То есть вот эту позицию он объяснил. Потом он объяснил позицию, что турецкие спецслужбы делают исламизацию этих людей, и Туркменистан вместе с Россией не пускает их в Туркменистан. Я им тогда сказал, вы хотите сказать, что 1 миллион человек туркменистанцев там, онкобольные, которые умирают, над ними турецкие спецслужбы работали, и они стали исламистами или агентами турецких спецслужб? Вы вообще знаете, что вы говорите? Нет, он утвержденно говорит это так. Спросите у ФСБ, спросите у России. Спросите у правительства, они знают эту информацию. Для меня был шок и сюрприз. То есть мы работаем, я ездил в Турцию несколько раз, я это не видел, со мной никакие спецслужбы не работали. Да, они за мной бегали там, даже на камеру снимали, пришли в ресторан, где я с активистами сидел. Да, но контактов никаких не было. Может быть, их контакты подходили, не знаю, но мы не говорили ничего такого секретного, чтобы можно было от государства прятать. Мы не знаем секретов ни Туркменистана, ни Турции. Мы делаем общественные работы, то есть о Конституции известно говорим, говорим о проблемах, которые известны, мы констатируем их и говорим, как с этим надо бороться. Все. Вот такая позиция была. Как вы думаете, Нурчан, на самом деле в Туркменистане и в России думают, что все в Турции находящиеся туркменистанцы, над ними турецкие спецслужбы поработали, и они являются исламистами, чтобы потом сделать переворот в Туркмении. То есть верна ли его позиция? Я ему задал вопрос, вы Соловьева смотрите? Он говорит, да, обязательно. Я ему сказал, он ваш герой? Он говорит, нет. Но он говорит словами Путина. Путин его вызывает, ему говорит, и он просто эти слова повторяет на экране. Поэтому я обязан его слушать. Ну, возможно, он прав. Но я считаю, что Соловьев – это пропагандист, который обманывает людей.
использует пропагандистскую технологию, которую против врагов использует против своего народа. Это чисто военная операция. Поэтому это так. Я ему задал второй вопрос, говорю, а как вы думаете, Россия напала на Украину? Говорит, нет, это спецоперация. То есть он полный путиноид. Он имеет право быть путиноидом? Возможно, он не имеет права быть путиноидом и проживать на территории Туркменистана. Это уже другой вопрос. Или он должен поменять свою позицию, или должен, реально жить, что ли. Как вы думаете, Нурчан, действительно в Турции наши люди уезжают спокойно, у кого непросроченная виза, кто приехал там официально и из-за коронавируса остался последние 2 года, этих людей переправляют, а других не переправляют, потому что они агенты турецких служб. Это так или нет? Как вы думаете? Вот его позиция, как вы считаете, правильно или нет? Я считаю, что это байка Соловьева, те, которые сидят там в России и навязывают свои фейковые мысли на людей. И посмотрите, вот с помощью их, что творится на Украине. Они только фейки людям преподносят, и народ зомбирует. Наши активисты, не то что активисты, а наш народ ни в коем случае так не думает. Каждый человек, он, допустим, находился в Турции, и в связи с пандемией он вынужден был остаться там. И тем более сейчас с этими билетами вообще сделали проблему. Коррупция. Люди не могут улетать. У них нету помыслы всякие, чтобы приехать туда и какой-то переворот сделать или что-то. Они, бедные, только хотят объединиться со своими семьями. Их сколько лет они не видели. Я считаю, что наш народ очень покорный, и они, как говорится, о дурном, о плохом даже и не думают. Лишь бы попасть к своим семьям и жить хорошо. Спасибо, Нурчан. Вот я был последние 5-6 раз в Турции, да. Вот поверьте, ты идешь в автобусе, минибус, вот этот вот, метробус. Вот я ездил с Тонтишем, и туркмены, которые нас видят, убегают от нас. Боятся, что кто-то не сфотографировал с оппозиционером или что-то. Я как там, знаешь, для них опасность. Если я опасность, вы думаете, они с спецслужбами будут общаться? Да они от властей убегают в Турции, потому что у них документов нету нормальных. Они нелегалы. Их специально в эту ситуацию засунули, чтобы они там бесправные были. Бедные бесправные люди. Они от всего боятся. Им патрон не платят, выкидывает на улицу. Они даже обратиться не могут куда-нибудь, чтобы забрать деньги. Бедные уходят у следующего работы. То есть настолько тяжелая жизнь, находятся люди, которые верят какой-то пропаганде, что там готовят исламистов и отправляют в Туркменистан, чтобы поменять власть, и чтобы Туркменистан вошел в Туран или еще куда-то. Небылица, это истерия того, что Мурат Курбанов вытаскивает в Турцию активистов, и СООНа получает $150 тысяч за каждого вытащенного активиста. Это вот, чтобы такое сказать, это просто мозгов не должно быть у человека. Оно элементарно объясняется. ООН административная организация, оно деньги не раздает. При ней есть экспертная организация Human Rights Watch. Она тоже деньги не раздает. Эти две организации просто констатируют факты. Как тебе ООН может деньги отдать, если 182 государства деньги перечисляют, члены, и это все проверяют. Оно идет только на их зарплаты и на конференции. Все. Там нету бюджета бороться, там нету бюджета кого-то вытаскивать, там нету таких бюджетов. И почему они именно за туркменского активиста будут платить? Навальный сидит там, в России тысячами сидят, в Казахстане тысячами сидят. Нет, они вот за туркменского активиста именно Курбанову будут платить, а другим не будут платить. У вас с шарами в голове все нормально? Как такое можно даже представить? То есть это надо быть настолько безграмотным, настолько не понимать. Даже если кто-то скажет, этому человеку надо просто объяснить.
Ты из организации идиотов, которую возглавляет Гурбангулы Бердымухамедов. Надо тебе выйти из этой организации. Потому что, находясь там, ты усыпляешься, и ты живешь другой жизнью, идиотской. Надо выходить, надо думать. Это же невозможно. Ладно меня, и активистам говорят. Нурсултан Таганова $5500 зарплату получает. Кто дает? Найдите мне этого человека. Я пойду тоже попрошу у него зарплату. Потому что я работаю бесплатно. Пускай платят, я на работу не буду ездить, буду только выступать днем и ночью, поверьте. Вы не замечаете, я пропадаю иногда? Так вот, я работу иду днем и ночью. Я не сижу, как Хыдыров, на социале и с утра до вечера там наговариваю на людей. Абсолютно нет. Мы работаем реально, мы зарабатываем, мы кормим семью, оттуда инвестируем сами себя, ездим туда, сюда, выступаем, говорим, письма пишем. Нет другого варианта. Поэтому я думаю, надо нашему народу открыть глаза на многое. Вы должны подтянуться по знаниям, общественным знаниям, по жизненным знаниям подтянуться. Надо выйти из черной вот этой нелегальной жизни в легальную жизнь, зафиксировать и спокойно работать, получать информацию, не бояться никого. Я думаю, вот это связано с тем. Есть другой вопрос. Сегодня вот в Марыйском вилаяте, в Мары городе был бунт. Я недавно выступил по этому поводу. Наши люди поднялись, свои недовольства высказали. Полиция пришла, двоих задержала и начали их почти избивать. Быстро 9000 человек на них напали, их отбили у полиции. Полиция испугалась, начала их просить, чтобы они успокоились, умолять их, что все нормально будет, вам обязательно, значит, лотерею проведут, и вы выигрыш получите, их начали успокаивать. То есть первый раз в жизни за всю историю Туркмении народ смог отбить своих граждан от лап полицейских, беззаконно действующих полицейских. Я хочу поблагодарить Марыйский вилаят, марыйцев, именно этих 9000 людей, которые нашли смелость в себе, отстояли свои права и отстояли права этих двух человек. Молодцы. Вот такие вот события происходят, Нурчан. Как вы думаете, вот такие события помогут ли другим людям вдохновиться, помогут ли другим людям поверить в себя и идти бороться за свои права? Естественно, естественно. Люди должны подняться. Почему они должны быть, как говорится, изгоями у этих двоих папа с сыночком? Я вот это не понимаю. Они должны отстаивать свои права. И народ должен поддерживать друг друга. Обязательно. В таких случаях обязательно должны друг друга поддерживать, чтобы эти чиновники, они знали, что с кем дело имеют. Потому что народ устал от них уже. Безработные. Детям в школу идти, обуви нету. Тетради и все это, школьной принадлежности не могут купить. Одежда у них какая-то форма, я не знаю, какие-то цены загибают. Это уму непостижимо. Родители не работают, работы нету. Работали бы они, и работы нету. И сидят вот такие обездоленные. Просто жалко народ. Естественно, они станут, они будут бастовать, кричать, добиваться свои права. Пусть сегодня вышли 2, завтра выйдут сотнями. И я их поддерживаю. Обязательно должны отстаивать свои права. Понимаете, вот есть такое мнение, да, у диктаторов и у пропагандистов. Если народ встает, то обязательно за ними кто-то стоит. Америка, Европа, еще кто-то, еще кто-то, еще кто-то. То есть они, диктаторы, не исполняют свои обязанности, нарушают права грубо своих граждан, угнетают их, воруют деньги. Это прячут они. Из-за этого же народ встает. Если все хорошо, какая бы Америка, какая бы Европа не финансировала, не давала, никто бы не встал. И так все хорошо, зачем вставать? Они же не идиоты. Нет, они вот это все прячут и говорят, если народ встает, это Америка, это вот Запад, это вот еще кто-то, это Европа, это
пиндосы, там, какие-то вот идиотские пропагандистские слова Соловьева, Киселева используют, это вот канализация всемирная. Вот они в этой канализации всех решили обкакать. Вот это все слушают, и вот это вот мнение они считают как бы базовое, и с этим мнением считают, что если народ борется за свои права, нет, это кто-то стоит там Запад. Хорошо, если кто-то стоит Запад или Европа, а кто стоит за Западом и за Европой? А почему тогда французов встает и требует свои права? А кто за ними стоит? То есть кто выше стоит? Нет уже никого. Значит, если эти люди встают за свои права, а почему туркмены не должны вставать? Они же тоже сами встают. И что вы думаете? Я отсюда вот с Франции говорю, и в Марийском Вилайте побежали, вот встали, если у них все хорошо, если они там любят этого Сердара и Гуармулы Бердмухамедова, двух коррупционеров, наркоманов, психически больных людей, если они так сильно любят, что бы я ни говорил, они не встанут. Никогда не встанут. Есть мощная проблема, есть мощная диктатура, есть мощное нарушение прав человека. Только из-за этого нас слушают и хотят решить эти вопросы. В противном случае мы им даже не нужны. То есть они это в учет не берут, они говорят, вот это турецкие спецслужбы, это российские спецслужбы, это вот Европа, это еще кто-то, это кто угодно, но только не народ. Народ тупой, народ баран. Я думаю, это диктаторы идиоты. Поэтому они привыкли. Как вы думаете? Они привыкли переложить свою вину за рубежом на американцев, на это. Больше делать нечего Америке, как учить наш народ, как жить, как быть. Они без исходности на это идут. Если бы жили нормально, получали бы достойную зарплату, никто бы не орал, не кричал, не бастовал бы. Дайте людям жить, дайте нормальную возможность учиться, прокормиться, работу дайте, создайте нормальные условия для людей. Тогда никто не будет бастовать и против вас. И вы не будете винить ни Америку, ни Европу. Это прямая ваша вина. Это ваша прямая обязанность. Вы должны для народа работать. Это вы слуги народа. Вот, Нурчан, у меня один вопрос к вам, да? Когда вы отвечаете, я как раз батарейку поменяю на своей камере, потому что мигает. Вот вопрос такой. Народ наш начал наконец-то двигаться в направлении Конституции, то есть защищать свои права. Иногда, когда он как бы не может защитить никак свои права, потому что с этой стороны МХМ, с этой стороны полиция, с этой стороны прокуратура их давит, нарушая Конституцию, и они иногда ломают машины, скажем, ломают двери или что-то делают от возмущения, потому что, они же не должны выходить и убивать этих людей. Какое-то возмущение. Вот в этом случае, как вы считаете, они правы или нет? Народ должен свои права защищать. Они вынуждены этого делать. Почему? Потому что бесправность уже надоела людям. Туда не ходи, это не делай, того нельзя, это нельзя. Народ устал от этого, поэтому это без исходности люди делают это. И я считаю, что они и правильно делают, и должны так свои права защищать. Хватит уже сидеть. Сколько можно сидеть? Народ потихоньку просыпается. И как бы начали свои права требовать. И это меня радует. Потому что мы как говорится, для нашего будущего поколения, что мы оставим? Какое будущее мы им оставим? Вот народ уже начал задумываться о своих детях. В общем, вот так. Спасибо. Я на туркменский перейду, потому что у нас очень много зрителей туркменистанцы, которые плохо понимают по-русски.
Hormatly vatandaşlar, men häzir soraw berdim Nurçana. Ine bizim halkymyz öz nägelik bilen bildirip başlanma. Bu tarapdan polisler buly, ýa-ni nägeliklerini bildirmäň diýip gysyp başlaýar. Bu tarapdan MHM şäherler buly kösep başlaýar. O tarapdan prokuratura konstitusiýany bozup, şu konstitusiýa bozulan haklar bozulan adamlara kömek etmän gaýty batyş edýär. Bizim halkymyz käwak maşin nöwýär, käwak gapy nöwýär, käwak maşin ýak gaharna. Ýöne adam öldürmek şu ýaly hereketler edenine halkyň günäsi barmy? Ya halk şu zatlar edip bilen diýip men soraw berdim. Nurjanom ýalňyza jogap berdi. Indi men pikirimçe haçan näsem kanun esasyna, kanun ýollarda öz haklaryny gorap bilmesen, öz haklaryny talap etmesen, sana maşina ýakmak aňyrda galsyn. Diňe eliňe ýaragan bolýar. Şonda sen ýara galyp öz haklaryny, azatlygyny gorap bilersin. Sebebi ünsürüm. Biz konstitusiýa tarapdan haklarymyzy gorak görýäs. Biz soňnaçyl hereketler edýär. Bizi gurýarlar, basýarlar, söýýärler. Garşymyzda ýaragly banditler bar. MHM terroristler, polisler we prokuratura we hargul. Biz olara garşy näme görüş? Şarykly görüşürmi? Dinlemezler. Ýöne biz şunu etip görmeli. Biz bütün dünya görkezmeli. Biz edip gördük. Bolan okşap. Onu biz yaragalanla özümüz yaragalmalarla şu yine de Amerika, Avrupa Birleşiginden ondan biz kömek sormaly. Yarak gerek bize onun sallatlaryny iýerin bize kömek etsin. Öz haklarymyzy şu basyp alan ýurdu diktator we onun tohumyndan goramak. Eger olar adamlar bermese onu biz diýilýär. Biz öz haklarymyzy gorap biljek. Bir de ofisial ýagdaýda yara berin diýip olar ýüzüp biljek. Onu bize yara bererler. Ine şonda biz özümüz kanunçylygy ýa-ni şolary etdirer. Onu böküm ederler, gaçky derler. Ine şu nokada barmak üçin biz hemme konstitusiýon ýollar bolsa etip görmeli. Bizim tek konstitusiýon ýollarda müň adamdan bir bar ýok on etmek. Ine şoň üçin men size aýan birinji şu müň adamy etmeli. Şonu etmesek biz yaraga ýapyşmaly. Bizi bütün dünya düşünmez. Bizi teröristler hatap ederler. Ýöne kaçanlar şunu edenmizde olar bizi öldürseler, olar bize garşy görüşdirler, yaragly. Bizem yaragly bolsak bütün dünya görkezmeli. Onu bütün dünya arkamyza durur. Hökman durur. Şonda biz olara dayanıp ýa-ni Ukrainanyň arkasyna durýaly, bizim halkynyň arkasyna durur, biz ýeňer. Biz diktaturany ýeňýäs. Beýli ýatsa da Gurbanuly kapet. Gurbanuly kaput. Serdaram kaput boldy. Indi şoň haýsy ýoly effektivni we haýsy ýoly konstitusiýon ýoly. Şonu saýlar boldy. Ol belli zat ýa. Islenip Türkmenistany adamdan ýa-ni sonra ýüregini açdy, aýt. Sen Gurbanuly gerekmi? Wagt ýigrenýärmi şol. Sana Serdar Berdimuhammedow gerekmi? Ýok, ýigrenýärmi şol. Şular çalışmak isteyen derler. Diýmek himmeti istemeyen olsa şulary. Nämiş bir saklar. Näme sebäp? Men şeýle düşünýär. Men ýalňyş aýdýan bolsam, ýazın kommentariýada biz hökman teden pikirlerini ulak asar. Ine biz efirimizi gutup gelýär. Egerde soraňyz bolsa, kyn görmän ýazyn. Ýa-da biz bir ýene de 5 minut çykyş eder we şonuň bilen efirimizi tutarys. Näme soraňyz bolsa, çekinmän kritik soralar ya tanqid soralar onu hiç il tapamadı. Yarım. Нурчан, вот вам такой вопрос. Мы только начали конституционным путем выходить на протесты, небольшие там недовольства показывать. Ну, мы только начинаем этот вот путь, который многие народы прошли и не добились еще успеха. Но мы только начинаем. Как вы думаете, это правильный путь или надо бежать сразу брать оружие и захватывать власть, как это сделал с учетом, с помощью МХМ и полиции Гурбанула Бердымухамедова? Нет, оружие брать в руки и я не рекомендую, и я противник этого. Мы должны конституционным путем всего добиться. И, как всегда я отмечаю, это
демократическим путем надо заходить, народу надо объяснять их права, и также, чтобы они знали Конституцию, и тогда мы что-то будем преодолевать. Вот нас раньше было очень мало количество людей, мы начали это дело. Сейчас, слава богу, нас тысячами уже, тысячами. И люди уже устали от того, что их игнорируют, их не, как говорится, их не выслушивают. Каждый человек имеет право на свободу слова. Если у нас его нету в Туркмении, если это игнорируется, естественно, народ тоже не бараны, они что же, живые люди, они должны отстаивать свои права. И я считаю, что мы вот таким путем, демократическим путем всего добьемся. Спасибо. Очень хорошо вот объяснили. Сегодня вот был протест, вот это не протест, а недовольство, да, людей. И я разговаривал с марийцами, многие активисты говорят, как я мог проморгать это? Если бы я знал, что там будет такое, я в первых рядах был, они так сожалеют, как будто как бы упустили свой шанс. Я им сказал, еще много таких шансов будет. Тогда, когда люди собрались, 9 тысяч человек, с лотерейными билетами пришли для участия в лотерее, им просто сказали, уходите, они сразу встали. И когда встали, это было неожиданно, никто не успел ни видео сделать. Может, кто-то успел, но активисты не успели. Настолько это быстро все происходило, что полиция приехала, полиция испугалась. Даже одна женщина залезла на эту машину с бантиками, прыгала от злости и танцевала на машине. То есть настолько люди готовы были идти до конца. Сразу объявили, что в среду будет это лотерейный розыгрыш, и вы выиграете, не волнуйтесь, успокоили народ. Я что хочу сказать? Я хочу сказать, сейчас, если раньше они боялись выходить, боялись там на процесс, сейчас они жалеют, что не могут, упустили этот протест, который был, этот бунт или недовольство. У них желание есть участвовать и быть актерами этих вот событий, быть основными участниками этих событий. Вот этой позиции у туркменов никогда за всю историю не было. Сейчас народ оживляется, он поднимается с пепла, просто встает. И меня это радует. Это он не должен встать, победить диктатора и опять в пепел уйти. Нет, он должен всегда жить так. Он должен быть живой народ. Завтра кто бы ни был президент, как он в диктатуру улетает, тут же его на место ставит. Если надо, арестовать его и привлечь к ответственности. Вот такой народ нам надо. Вот такой народ я хотел бы видеть, наш великий народ. Мурат Клычевич, будет такой народ. Я как бы разговаривала с некоторыми народом, и они говорят, мы раньше даже боялись лайк ставить, а сейчас, говорит, вот на сегодняшний день открывают лицо и выражают свое недовольство. И я считаю, что это правильно, так и будет. Будет. Абсолютно. Народ станет. Абсолютно. Вот смотрите, в аэропорт пошли, их отправили домой. Они приехали домой. Их же вот так на куски не разрубили. Они работают, живут, ходят там, выражают свое недовольство. Что же случилось? Не дай бог кого-то тронуть. Власть боится сейчас народ. Потому что везде они требуют свои права. Везде. Власть боится. Гурбанулы и Седа Бердымухамедов говорят МХМшникам, попробуйте по-тихому, по-мирному с ними решать. Если они встанут, никто не устоит, они знают. Танки, БМП, все захватят. Народ заберет все. Мы это видели в Нукусе, мы это видели в Казахстане, мы видели в Украине. Поэтому Украина, Казахстан, Нукус — 3 разных события, которые происходили по-разному. Их нельзя все в одну эту кашу мешать и говорить Запад или Америка виноват. Это не безграмотно, это уже манипуляция. Это разные вещи. И туркменский народ борется за свою свободу. Это тоже разное. У него условия другие. Он борется по-другому. Он только как бы человек, который встает и на ноги начинает ходить. Для него очень трудно. И поэтому его манипулируют всякие люди. Поэтому он не понимает, куда надо идти, где правда, как идти, что делать.
А мы стараемся их просвещать, объяснять, показывать, рассказывать, быть примером, ехать, делать протесты, показывать. Вот так это делается, никаких проблем нет. Так должно быть всегда. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen biz öz gepleşiklerimizi utoýar. Bize soragyňyz bolsa, ýazyp durun, biz şolara jogap berip bilmegden jogabyny bererdik. Biz ýene-de size ýatladyýar. Cemal Saparova diýip bir ýallakçylaryň köni prezidentiň ýallakçylaryň ýa-ki serkete başdy. Indiki häzir idiot Berdimuhammedow bilen idiot Serdaryň ýallaklarynyň serkete başdy Cemal Saparov boýunça biz ýürüýte reportaj etjek bolýar, bize maglumatlar gerek. Şol aýal nähili öz kişilik ýa-ki ansamblaki gyýjagallary 18 ýaşamada gyýjagallary hökümetdäki işleyen ministrlara giýjelik awaza bar konsert beren kişi bolup satýar 5.000 $10.000. Bir topar haramlyk, bir topar bikançylyk edip ýören Türkmenistanyň ýallagy kezzaby Cemal Saparov boýunça maglumatlar ýeňler. Kim näme bilse, kim görmän bize iýer. Şu videoň aşagynda men maglumatlary goýar. Haýsy e-mail adresy, haýsy Telegram we WhatsApp imo ýa-ki iýer maglumatlar iýer biljek adresler men goýar. Nurcan, egerde siziň aýtjak zadyňyz bolsa, aýdy bilersiňiz. Bir wagtyňyz bar, onsoň biz efiri ýaparsyz. Vatandaşlar, men bugün biraz Rusça gepledim, gepleşip geçirdim. Aziz vatanım, bugün Mardaka bolan hadiseleri yani gözümüzü yummol del. Egerde halkımıza böyle zulüm edýän wagtyny görseňiz, bileleşin, biri-birinizi goldan. Ol siziň doğal hakkınız. Hükman siz öz prawalaryňyzy trebovat etmelisiniz. Hiç zatdan gorkman. Yani size inanýarys. Sağ olun. Gaty dogry belläp geçdi Nurcan. Egerde siz ýaşaýan ýerinizde giýje ýa günnüz emhene polisiýaly haramzadalar gelip goňşuňyza, dogry garnaşyňyza, tanışyňyza gelip akitçek bolup ýa bikan hereketler etseler, gün ılgap barmaly aýtmaly. Näme esasyna nime diýen? Näme esasyna şu hereketlerine diýen? Powestkan barmy? Hani powestkan bar bolsa görköz ofitsial ýerde şol video alyp düşürüp gün prokuratura. Tebibi onun hiç hakları yok. Egerde adam kanun bozmayan bolsa, onu akitmeyene de hakkı yok. Şu yerde gürleşip bağışla dikitmen adam. Ay onu gelip akdiyalar zaten gizlenip oturma. Siz şunu gorsanız erti siz yani problemanızda dik ayak durur. Yine şu azı birlikler bile gerek. Dine şu günler ertiden hemişe. Şunun için ben size haşa ediyen Mar velayeti 1-0 4 velayeti uttu. Biz gol ýa-sizi berekella vatandaşlar beýlik velaýetden vatandaşlary bileleşip haklaryny goran. Biz eýýän 1-0 hökümeti öňe ýörek başladyk. Şunuň bilen biz gepleşýärmiz utorýar. Siziň hemmäňize birinji bilen adatlyk, jan saglyk, adalatlyk arzu edýär. Indiki gepleşikler çeldi. Hoş sag bolun. Hoş sağ olun.